Çilim we spirti içki satylýan dukanlarda telekeçilerin ygtyarnamylary barlanýar, barlawçylar paralyar. Şunlar Mara welaýatynyň Bayramal şäheriniň temäk önümleri we spirti içkiler satylýan hususy dukanlaryna dukany ýerleriniň ygtyarnamylary barlanýar. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Dukan satyjylary nowatdaky barlaw tolkunyny häkimetleriň para almak tagallary atlandyrýarlar. Ygtyarnamasyz çilim we spirti içki söwdasy bilen meşgullanýan dukan ýerlerine jerime salynýar, harytdary döwletiň haýryna geçirilýär. Atyk radiosynyň habarçysy barlawçylaryň döwletiň anyk haýsy darasyna niberlenigini anyklap bilmedi. Ýöne habarçymyz bilen guruldaş bolan dukan ýerleri we satyjylar barlawçylaryň hususy dukanlarda para horluk bilen meşgullanýanlyklaryny aýdýarlar. Bir dukan ýesi barlawçylaryň ödünden durly haýbatlar bilen para almaga finansiýanlyklaryny habar berýär. Ol ödüne para bermelik halatyna dukanyna möhür basyljakdygyny duýdurulanyny gurrun berýär. Tudan okatlaryna amala asyrlayan nowatdaky barlaw tolkuny ýurtda garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňü sürýäsine häkimetleriň oglan eden güýçlendirme düzgünlüğüň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 20 sentýabrda paýtagtyň hususy we döwlet dukanlaryny hem barlyk işleriniň alınıp barlýanyny habar berdi. Ol şäheriň suwdan okatlaryny alınıp barlýan barlyklary polisiýa işgärleriniň ýol başlyk edýänligini takyklady. Mardak habarçy bilen gurrundaş bolan ikinji bir dukan ýesi barlawçylary 6000 manat meşburuna para berenligini boyun alýar. Munyň öwedine häkimet wekilleri ygtyarnamasyz çilim we spirt içki satylýan dukany möhürlemekden el çekýär. Para bermesen hakykatdan gapyňy möhür basjakdyklaryny aýdýarlar diýip dukany ýesi aýdýar. Üçünji bir dukany ýesi adatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda barlagy gelen häkimet wekilleriniň para talaplarynyň halas bolmak üçin özüniň howpsuzlyk gullyklaryny işleýän dogan garyndaşlarynyň birinden kömek soraýşy barada gurrun berýär. Garyndaşlarymyň biri kanun goraýjy edaralerde işleýär. Şoňa ýetdim, jaň etdim. Ol garyndaşym hem näçe para sorasalar berdiydi diýip dukany ýesi aýdýar. Türkmenistana temäk önümlerine salınyan salgydyň meşburi 2022-nji ýylyň aprelinde artdyryldy. Türkmenistan 2025-nji ýyl içinde ýurdu temäkden azad etmek uğruna tagalla edýändigini aýdýar. Munyň çägine şu ýylyň fevralyna Türkmenistany temäkden azad ýurda öwürmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklanyldy. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temäke garşy görüşmegiň çarşybaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Şeýle häkimetler 2016-njy ýylyň martyna temäke önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegi we sewdasyna amala asyrmagyň tertibi hakynda hem karar kabul etdi. Bu kararyň ýyly süre hususy dukanlarda temäke önümleriniň sewdasy dol diýen ýaly gadagan edilip döwlet dukanlaryna käte çäkdim öspürde ýoly goýuldy. Bu gadagançylyk wagtyň geçmegi bilen gowşan bolsa-da wagtly güýçlendirilýär. Galy bersede Türkmenistan endemik käte ulan korrupsiýa hadisalary ýolsanyna para horluk, nepotizm, garyndaş paralyk we korrupsiýanyň başga da köp görnüşi jemgyýetiň ähli gatlaklaryna, durmuşyň ähli ugurlaryna özüni görkezýär. Korrupsiýa boýunça halkara hasabatlarda Türkmenistan dünýä ýurtlarynyň arasyna eň izak orunlary eýleýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan dukan ýerleri häkimetleriň ygtyarnama talaplaryny bahana hökmüne ulanýanlyklaryny, ygtyarnamanyň orunynyň para bilen ýapylýanyny aýdýarlar. Türkmenistanda korrupsiýaga garşy hereket etmek hakynda kanun hereket edýär. Ýöne ýurt raýatlary kabul edilýän kanunlaryň hagy düzüni galyanlygyny, olaryň iş ýüzüne amal edilmeýändigini aýdýarlar. Ýurdun korrupsiýaga garşy kanunçylygy döwlet guruluşçylarynyň baş goşýan, ýol berýän para horlugynyň kanun goraýjy edaralara duýdurulmagyny talap edýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan Türkmenistanlylar ýurdun ulum bilim, saglyk, oba hojalygy, guruluşy, senagat we beýlik pudoklaryna, harby we hukuk goraýjy edaralarda, prokuratura, içeri işler edaralaryna, ýokary hujaýlaryna, harby bölümlerde, mekteplerde, çağlar baglaryna we sewda pudogyna ýol berilýän para horluk hadisalary barada ýygyderli habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny wagtly korrupsiýada aýplanýan elleri gandally adamlary aglap tow edýän görnüşde görkezýär. Ýöne telewizion towlar ýurtda korrupsiýanyň köküniň sökülmegine ýardam bermeýär. Mardak habarçynyň maglumatlarynyň çen tutulsa sewitdäki sewdan okatlaryna barlyk geçirýän häkimet wekilleriniň para bilen kemçiliklere göz yummagy dukanlarda käte möhleti geçen harytlaryň satylmagyna da ýol berýär. Bu bolsa yerli ýaşaýjylaryň jan saglygyna howp abandyrýar. Adatlyk radiosy Mara welaýatynyň Bayramal şäherine geçirilýän barlyklar boýunça Marynyň welaýat häkimliginden hem de Türkmenistanyň sewda ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi.